Fe izâ dufinel kâfir evil fâcir ew munâfik Her wagt ýeke bir kafir gömülse, ýa bir teleke adam gömülse, ýa bir munafyk adam gömülse, kâle lehul kabr. Gabryň indi mamlasy bar. La merhaben we la ahlen. Beter teleke edip gelipdirsiň. Näme üçin geldiň sen sen? Sen indi maňa arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen indi maňa bu gün tabşyrylyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Feýelte'imu aleý şu ýer Allaň emrine üýşjek şeýle. We ýelteki gysjak şeýle. Hatda tahtelifu adlahu pygamber garmakdan şey saldy diýe gapyrgalar bir-birine girjek. Emmanyňa igne dürtende heý waý diýen. Näme dert çekmeli şu taýda. Öňçek ol jan çykjak bolanda tomaşa otada nagadar gyýlyk bilen. Perişdeler gelip dur. Ýüzüne, arkanyna urup gatylyk bilen, gatylyk bilen janyny alýarlar. Ondan soňra-da gömüp, ýaňkyny ýuwup, zat edip alyp barýarka bir gygyrýar, bir gygyrýar diýip pygamberimiz Seýi Buharyda gelipdir. Eger şoň sesini adamzat eşitse bihuş bolar diýip. Şondan eltip gabra kojaklar. Eýni ýaňky mamla. Tuada ruhu, ruh öwrüp gelýär. Gidip barýan adamlaryň aýak sesini eşidýär. Getirip oturtýarlar. Men Rabbuk. Rabbyň? Ha. Hä, la adri, bilemok. Rab näme bolýar? Ma dinuk? Din? Hä. Indi pygamber aýdan lefzler şu. Hä. La adri, bilemok. Ma yekulu fi hada rajul? Bu'isa fikum. Siziň araňyzda biri bar pygamber diýip aýtdy. Oňa hakynda näme diýýäň? Bilemok, bilemok. Şondan başyna ýok belany getirjekler. Gabyr gysjak. Gapyrgalar bir-birine girjek. We yukayyidullahu lehu seb'ine tinnine. 70 ajdarhany pygamberimiz şoňa Allah musallat etjek diýipdir. Law nefeha wahidan minha. Eger şol ajdarhalaň birjejigi şu ýere demin salsa, ma ambatat tak dünýe dünýe bolar, öwrüläp şu dünýe zat gögermer diýipdir. Feyenheşnehu we yahdişnehu hatta yufta ilel. Ta kyýamata çenli şoň güni şo boljak musulman dogan. Ozam oňa kökediljek, göze inälekem jennetçi. Seň hakykat gelmeli ýeriň şudy. Mundan mährum bolduň. Inälekem sen jähennem barmaly ýeriň diýip, jähennemden gapy açylyp, şondan ýygy geljek ozam. Şonuň porsy, şonuň gyzgyny ta kyýamata çenli, ertir kyýamat-da bolanda, ozam şonda Allanyň huzuryna barmaly. Şu Allahy ki nurus semawati wal ard. Hazreti Cebrail aleyhisselamdan Peygamberimiz sorapdyr. Ya Cebrail, her ra'ayte rabbek? Şu Allah'ı gördün mü, Hudayı gördün mü? Fentefada Cebrail, sandyrakly diye şeýle. Kale ya Muhammed, ma beyni ve beynehu men bilen Allah'ın arasında seb'une nuren min hicab. Seb'une hicaben min nur. Men bilen Allah'ın arasında 70 perde var nurdan. Eger şolaň birden birini men ýakynlasam, men kül boljak. Allah şunça bir nurany zat, şol nurany zatyň öňünde durup jogap bermedi. Wagtyky defternama açylýar diýýär, sagyny gözleýär diýýär, tamam ämal. Soluny gözleýär, ämalyň tamam ýazgylygy. Öňüni gözleýär, jähennem. Indi Allah jogap bermez şu taýda musulman. Onuň äsli maksat şu taýy, şu taýyny gaýgy etmeli. Allah beter mehriban zat. Haçana çenli jan karkara gelýänçe. Iki wagt tobaň gapysy ýapyljak, jan karkara gelende. We bir de şu gün aşakdan dogjak bir üç gün adamlar şuny görüp iman getirjekler, emma peýda etjekler. Oň o taýdan geçenden toba etmeli ki Allah beter mehriban. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda Bir zenana bar muganniýe, aýdym aýtýan. Hazreti Omaryň elinden beýle şeýle gaçyp aýlanyp gezip ýer. O zaman ol ahyr omry, garryşypdyr indi, 50-55 ýaşapdyr. Reňk pet gidipdir, ses gidipdir. Indi owadan aýdymy da aýdyp bilenak. Muňa da gelip de bar gulak asýan da ýok, muňa pul berýän de ýok. Indi hor galygly. Näme etsin? Baryp diýýär, Jennetul Bakyda diýýär, bir bagyň aşagynda oturdy diýýär. Gaty narahat, iýmäne zat ýok onuň. Şo Jennetul Bakyda oturyp, elini serip, Ýa Allah diýip diýýär, sen-ä ýekezi bir zat. Men ýeke galygyl. Men şu günki gün näme etsem özüm etdim, nagadar men günä etdim. Ýa Allah, men garnym aç, toba eden-aka. Tobadan üçin doga eden-ak heniz. Ýa Allah, men garnym aç, garnym açlygyndan ýa Allah saňa ýalbarýan. Hazreti Ömer razyýallahu anhu Medinetün Nebide oty, Gaýypdan bir ses geldi diýýär ki, ýet, meň bendäm Jennetül Bakyda doga edip oty. Meni çagyrýar. Hazreti Ömer şu sesi eşidip, kewşin geýmän gapydan çykyp gaýtdy diýýär. Gel, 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 ýaňky zenan Hazreti Ömeriň bolup gelýän gelşini görüp, o-da Hazreti Ömer da bir, öý bir dag ýaly adamyş. Başga adamda. Pyýada gelýän bolsa, Hezreti Omar pyýada gelerkä atyň üstünde ýaly diýýär. Şuje bir heýkelli adam. Bu-da diýýär, gaçman dur diýýär. Gaçma, dur, dur diýdi diýýär. Men, men özüm gelemak, men iberdiler diýip aýtdy diýýär. Kim iberdi? Şo Hudaý ki sen şondan diläp durduň, şo meni iberdi. Ses geldi gulagyma. Allah sen tobaňy kabul edigdi. Sen is bagyşla, sen islegiň kabul edigdi. Näme diýýäň? Şonda ýamaşan doga etmän, ýa Allah, bir ömür men doga günä edip geldim. Günäden toba hem etmedim. Men bu garnym aç diýip senden diläp duň. Ýa Allah, sen meni namyt goýmadyň. Ýa Allah, sen nägadar mähriban diýip ýykylyp diýip şu dünýäden gitdim. Allah şu kadar bir mähriban zat musulman dogan. Emma haçana çenli jan karkara gelmeden öňçe, Allah'ın azaby görmeden öňçe, Allah دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمی می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید: 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواك والأنهار.